2022-nji ýyl Ukrainada barýan uruşyň fonunda Türkmenistan bilen Russiýanyň arasynda 1991-nji ýyldan beri dowam edýän ýapyk çekeleşigiň Aşgabatyň garaşsyzlyk polisiýasyny iň hökmünde tarihi yerjege salim edýär. Şol wagtda bir Uspan ýerli synçylar bu ýylyň türki döwletleriň arasyna ýakynlaşmak, hyzmatdaşlygy güýçlendirmek we Moskwanyň täsirinden daşlaşmak üçin iň netijeli ýyllaryň biri bolanyny öňe sürýär. Emma muňa garamazdan Ukrayna'da kuruş ve günvatar ile aradı dören çapralıklar orsiyetin merkada adiyedi. Sol sahanlı Türkmenistan'ı itiren bekvitlerini, izni dolamak isleglerini güyüşlenirdi ve Moskva'nın Türkmen adının kadarın üstü bilen Evropa vadarlarına çıkarılmak mümkünçülüğüne yol vermecekti varadaki hayvatlar eştiliyen. Orsiyetin prezidenti Vladimir Putin bilen Türkmenistan'ın önkü ve kederki yolbaşılarının arasındaki ısınışmalardan. Sonun bilen birlikte Aşkavad'ın Ukrayna uruş bilen nagli halkarı derecesini nedileyen tagarlalardan doli çetli kalmağından çen tutulsa, Türkmen hakimiyetleri karasızlık yıllarının başındaki öz başlaklık Sol tanını Ukrayna arada 1990-cı yılların başında yoğlu oylan ödarı peydalı katın ışıkları Kremlin təsiratını görüntüyün qoğuşadana mendeya. Yağıtlasak Aşkavad, Karasızlık yıllarının başında Rus koşullarının yoğurttan çıkarılmağı, Latin elipbiyine geçilmeği, unudulan tarihi dükeltmek, gaz yollarını diversifikasyon etmek ve bir taraf bir urt olmak inisiyatifler bilen Moskova'nın yol vasılığına dörüdülen çette kalmayı belli derecede başardı. Yani Moskova'nın 2009. yılda dönen gaz davasını yuvaş yuvaştan yumuşatma ulen Türkmen yol vasıları Tahnine, Orsiyet bilen aradaky strateg hyzmatdaşlygy şol tanyny Gazprom bilen aradaky gaz sowdasyny giňeldiýän 2009-njy ýylda Orsiyete gaz berilýän geçirjiýiniň partlama bilen başlanan dagalardan soň Türkmenistan Gazpromy tölegi ukypsyzlykda ýyplady. Ýöne soň bu dagwa şol tanyny Eýran bilen aradaky tölew dagwasy. Hytaýy berilýän gazyň wagtyny birlikde Öňkü ýaly, serwolmagyn ýaly, prezident Serdar Berdimuhammedow iýun aýynyň başyna prezident goldyp, ýerindäki ilkinji resmi saparlaryň birini Moskwa etmä ölen iki ýurduň arasyndaky kassa söwdasyny dogam edýän aýdyn syhlyk doly saklanjacakdyr diýär. Çünkü prezident Uniwersitani resminama gol çekip TDK-nyň ýa-möhünüň görä döwlet taryh hyzmatdaşlygyny şertnamı hukuk günyadının üstünü yetiren hem olsa aydınlık meselesi asla ağlarmadı. Resmi xavarda anıklaştırmadan aydınlığına göre Gol çekilen zarnamada hoopsuzluk ulgumunna hem gelce uçun bilelikdaki isim iler tutulyan uğurları keskitlenili. Rusiyanın Novosti havar 18. maide veren havarına göre Türkmen prezidenti bu sapardan öň iki ýurduň arasyndaky strategik gatnaşygy koşan, güýçlendirilmegi üçin goşundy üçin Russiýa hyzmatynyň döwlet syýasaty dostluk ordeni bilen sylaglandy. Ýönünin häkimiýet başynda bolan bir näçe aýynyň dogamynda iki ýurdun arasyndaky strateg kylmatdaşlygy nähili uly goşun goşup ýetişenligi anyklaşdyrylmady. Beýmganyň baş assambleýasynyň 3-nji martda geçirilen ses berişligini Türkmenistanyň 141 ýurdun ses beren kararyny

Kiçi berdim Hümmedov'un yol başçılığını Bemga'nın baş assambleyasının 7-ci aprelli Ukrayna da var uruş yani sebepli Rusiyani adam kuklar gengesinden çıkarmak varadaki ses verişliğe hem katnaşmadi. Sonra bu tekliyi dünyanın 12 <coughs> sen jurdugarlady. Öňdegine urus faşlaryndan soň edilen asanly täsir urus saparlarynyň bir ýerini Aşgabada ölen Rus prezidentiniň paýtagtda berdim Kommedewler bilen aýra-aýrylykda ayrı iki çak duşsonly ken anklastermadan Şeýle de Putin bu ýyl dünýä täze prezidenti bilen laýwak bermedi. Eýhem prezidenti Hedir halk maslagatının başlığı olan Kurban Uli Berdi Muhammedov hem sıylaglamagyny dogam 2017-nji ýylda 60 ýaşynyň dogalmagy münasibetli Orsiýetin Aleksandr Nevsk ordeni bilen sıylaglanan Berdi Muhammedowyň döwüşini bu ýyl Moskwada watanyň öňünde bitiren hyzmatlar üçin berilen ordeniň 4-nji hem Putin mundan 2018-nji ýylda onuň merhum atasyny Birinji Muhammed a. Naif hem edermenlik medali bilen tälepleri Ulu Berdi Muhammedov noyabr ayının başında Moskvaya'dan saparının çağını Federasiya Genişinin meclisine çıkış edip yurtta Rus dilli kralatların ilgiderli yapılmağına karamazdan Türkmen sahanına Rus dilinin öğrenilmeğine ulu ünsverliyanlığına etti. Merkada yurtları boyunca analitik Brius Panyer'in yelin doğamına çap edilen sinyinlerine Adatlık bilen sökvet döşlükte aydan pikirlerine dolanıp gelsek, Türkmenistan bir bir tarapdan Rus Rusya bilen Ukrainanyň arasynda barýan urşuň fonuny türkmen döwletleri bilen has ýakynlaşyp, Hazar deňiziniň üstü bilen alternatiw geçirji gurmak barada öňden edilýän arzuwynyň amala aşmagyna bir az ýakynlanyň meňdiýä. tarapdan analitikiň pikirçe ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň saklanyp galmagy bilen uly berdim Hammedowyň öz oglunyň siýasy geljeginiň howpsuzlygyny esasan Moskwanyň howanlarlygyna görýän bolmagy haty mümkin görnýär. Soňralykda türkmen türk we adyr liderlerini goldaýan duşuşygundan soň Serdar Berdi Muhammedow ýanwarda Turkiýe ýetjek ye saparyny we transsazır gal geçiriji ýollarydaky maslahatlaryň has çynırga magyny garaslyýan Rus Russiýa senatory Aleksandr Başkin Moskwanyň Türkmenistanyň Azerbaýjany çekilmekçi bolan geçirijiniň gurluşygyna ýol berip bilmejekdigini aýtdy. Bundan başka Orsiyet'in Tasarı İşler Ministerliği'nin resmisi Aleksandr Sternik Valday Forumu'na çıkış edip Merkezade yurtlarının Rus evlen aradaki katnaşıkları ülmek ıhtımarlığının oların iktisadiyetini ören ulu ziyan yetirecektiğini ayıp kaybet attı. Ama Türkmenistan'ın Tasarı bu eyanatlara sual altı hiç açık reaksiyon bildirmedi. yıl öz yurdunu Tasarkı düşmanlardan koran Müngülörçe Türkmen sahanliyinin sol sahanlı çağaların ve ayarların Rus basıvalcılarının gazavatta amalasıran erekinsiz kırgınçılığının pidası olanını bir yüz elli yıllı olaya. Türkmenistan kezreçenli bu senevilen vağlansıklı planlarını ağlan etmedi.